Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baky tarap yurdumyzdaki täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeler. Gepleşmeli başına Türkmenistan prezidentinin gol çeken resmi namatı bilen tanışdyrýar. Awada milisiýa haşyryklygyny deýin jalýanyň wagtyny gyzykly we netijeli geçirmek üçin has amatly şertleri döretmek, olaryň howpsuzlygyny ýokary derejede öpçünetmek, hememe deýin jalýanlara edilýän hyzmatlaryň hilini ýokary onurmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary bol çekdi. Resmi namalaşykda awada milisiýa haşyryklygyny deýin jarşy guramak boýunça dorunuş merkezi döredildi. Onuň düzümi tasdiqlandy. Şerekeme resmi nama bilen Türkmenistanyň Sağlyk uruş we derman senaty ministrligine awada milisiýa haşyryklygyny deýin jarşy guramak boýunça dorunuş merkezi hakyndaky düzgünnamany işläp taýýarlamak we belenen tertipde tasdiqlamak. Balkan vilayatynyň häkimligi hemde degişli ministrlikler we puduklyny dorunuş idaralary bilen birlikde 2021-nji ýylyň 1-nji iýuny, 1-nji sentýabr aralygynda awada milisiýa haşyryklygyny adamlaryň deýin jarşyny guramagy üpçün etmek tapşyryldy. Indi bolsa hormatly prezident bilen adyna gelen gutlawlar bilen tanışdyrýar. Ilkinji tanışdyrjy gutlawmyzy şeýle diýilýär. Onuň alyklary meniň doganym Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Mübarek orada bayram münasibetli siziň alyklaryňyzda tüý sürekden çykýan gutlawlar müge iň oňat arzuwlamy ýolamak meniň üçin uly hormatdyr. Şununla bağlykda beýik Allah Taaladan siziň alyklaryňyzda berkşan saglyk we bagtyarlyk Türkmenistanyň doganlyk halkyna hem ähli musulman ymmatyna bolsa öňügidişlik, gülläwdiş, hem durnuklyk geçilmegini dileýän. Siziň doganyňyz iki muqaddesyň hyzmatkary Salman bin Abdulaziz Al Saud, Saud Arabistanyň paşasy. Bu gutlawda şeýle diýilýär. Onuň alyklary Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň alyklaryňyz gadarly doganym muqaddes orada bayram münasibetli Aljeryň hökümetiniň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan meherli gutlawlamy, hemem iň gowy arzuwlamy iýerýänligime şatdyryn. Beýik bir bardan bize hemde tutuş musulman ymmatyna gülläwdiş we rızgaly döwlet eşilmegini, dünýäde ýaýran ýokunç kesellerni halas etmegini, halklary ähli betbagçylyklardan hemem howplardan gorap saklamagyny, şeýle-de asuwduluk, howpsuzlyk we agzybirlik dileýän. Fursatdan peýdalanyp siziň alyklaryňyz bilen halklarymyzyň bähwidine, biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny putulanmakda, hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyrmy ýene bir gezek bellemek isleýän. Jenap prezident, gadarly doganym, meniň şuňgur hormat goýýan mardaky ynandyrmalamy kabul etmeňizi haýyş edýän Abdulmajid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Şun paýtatymyzdaky mekan köşgüni ýurdumyň ýokary gödäkçilik idarasynyň guramagyny hormatly prezident bilen dörejlik zehinden kemal tapan, hemem ähli halk söýgüsine münasip bolan Ak şekerim Aşgabat adly kitabynyň tanışdyrylış dawarasy boldy. Uly ruhy berentlik döreden başara ministrler komitetining başlygynyň ornbasary ýokary gödäkçilik idarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Bu ýerde guralan davaral şähre gatnaşylan welosipedli gelmegi, hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen ýaýbanlandyrylan giň möçörli ekologiýa şäheretiniň ähli halk gollawyna münasip bolýanlygynyň aýdyň beýanyny urly. Garaşda baky tarap Türkmenistanyň paýtagtynyň 140 ýyllygynyň hormatyna yglan edilen ekologiýa şähereti ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgeleriniň tarapdarynyň sanynyň artanlygyny, oň halkymyzyň durmuşyna mäkem ornaşýanlygyny alamatlandyrýar. Milli liderimiziň ekologiýa we daşgur şo goramak ulgamyna giňerimli işleri aýraty ähmiýete eýe boldy. Muňa ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugry hökmüne kesgitlendi. Diýarymyzda ykdysady we durmuş ulgamyna amala aşyrylýan toplumlaryň özgertmeleri maksatnamalary, raýatlarymyzyň ähli wagtda awadançylygynyň möhüm şerti hökmünde ekologiýa bilen aýrylmaz baglanyşyklydygyny aňlatýan bu şähere kesgitlenen döwürde halkymyzyň durmuş kadatyny öwrüli. Yurdumda ekologiya sport şäherleri ýygydarly geçirilýär. Saglyş we terbiýeçilik ähmiýetinden başga da olar jemgyýetiň ekologiya medeniýetiniň ýokarlandyrylmagyna we kämilleşdirilmegine ýardam etýär. Paýtagtymyzdaky mekan köşkünde geçirilen ähmiýetli şäher münasibetli bir ýerde sergi ýaýbanlandyryldy. Onda şekilleniş, amal haşam sunuwatynyň muzey gymmatlyklarynyň eserleri görkezilýär.
Sergide hormatly prezidentimiň döreden ähmiýetli eserlerini, akaldeki bedegleriniň gözelligini, alawaýlyň wepadarlygyny wasp edýän şekillendiriş tunugatynyň işlerini mühim orun berilipdir. Arkada prezidentimiň Ak şäherim Aşgabat adly kitabynyň tanışdyrylış tabaratyna gatnaşyjylar öz çykyşlaryny halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berqarar bolmagy, ýurdumynyň mundan meýlekde gülläp ösmek uğruna ýygyderli tagalla edýäni üçin hormatly prezidentimize alkyş döwlerini aýtdylar. Bellenşi ýaly Aşgabat agardy bolan, ýagşy umytlaň amala aşýan, dünýä nutgulyk asylly ýörelgeleriň berqarar bolýan şäher hökmüne qrar edildi. Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmaň watan ýylyna özüniň 140 ýyllygyny belleýän Aşgabat şäheri bayramçylyk ruhyna belin tepkitlerini nazarlaýar. Dabarada çykyş edenler mukaddes garaşdyrlygymyň 30 ýyllygynyň, hemem Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň bellenýän ýylynyň taryhy ähmiýeti bolan şanly wakalary betlenýändigini nykdylar. Bu ýylla ady rowayaty öwürlen Akhan atly ajaýyp bedegiň taýynyň dünýä iýilmegi, oňa bolsa hormatly prezidentimiň Aşgabat adyny goýmagy şu ýylla bolup geçýän wakalara ýaty garşy pursatlary betlenýändigini aňlatýar. Şeýlede çykyşlarda Aşgabat şäheriniň Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna 11 gedek giýrenligi barada aýdyldy. Muň özi paýtagtymyzyň şäher guruluş binagarlyk maksatnamatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine, ören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasy çemeleşilýändigini aňladýar. Şunlukda ekologiýa we innovasiýa meselelelerine mühim ähmiýet berilýär. Şeýle bir şäher bar ýeriň ýüzünde, arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Tylla gaşdyr goýa dünýäň ýüzüne, arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Göwünnegiň hatar zaý gördüm, her birini uly şähre taý gördüm, görkünne gün aklygyna aý gördüm. Arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Biziň her birimiz özümiziň beýik döwletimize boýsanýas. Biziň göwnümizin aklygyny, arzulamyzyň aklygyny, maksatlarymyzyň belentligini özüne jemlän ak şäherimiz Aşgabatda boýsanýas. Hormatly prezidentimiň dörediji liderdigine boýsanýas. Hormatly prezidentimiň döredijiligi bolsa, ören giňgerimlidir, köpürlidir. Çeper kitaplar, şeýle çuňur kelamlar şol döredijiligiň diňe bir bölegidir. Aslynda biziň gahrman arkadagymyzyň dörejilik paýgasy, taryhyň döredilmegine, biziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň döredilmegine, nesilleň rowşan geljeginiň döredilmegine ör boýna galýa hakyky many mazmuny tapýar. Gahrman arkadagymyz şeýle bir kämil aýdymy döretdi. Ol çağazyklaň şad-şadyan gülkösüdür. Biziň gahrman arkadagymyz şeýle bir owazy döretdi. Ol ýürekleriň gamsız gürsüllüsüdür. Gahrman arkadagymyz şeýle bir şagyr döretdi. Ol jemgyýetdäki dödülgi dutar ýaly belen sazlaşykdyr. Biz täze ajaýyp eseri bilen toý şatlygymyzy goşulandyran hormatly prezidentimize ýene bir gezek tüýsürekden sag bolsun aýdýas. Türkmen paýtagtynyň, Türkmen döwletdirliginiň binýatlaryny ähli taraplaryň berkidýän gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Arkadag prezidentimiň 6 bölümden ibaret täze kitabyna paýtagtymyzyň döwrap binalarynyň çeper bedegli suratlarynyň ýerleşdirilmegi kitabyň ähmiýetini hat artdyrýar. Milli liderimiň täze eserine belleşi ýaly bina gurmak, ýol çekmek, guýy gazmak ýaly asly işleň türkmen ýylyna mukaddeslik daýylýar. Halkymyz bu hünärleri sogaby şataplaýar. Şeýlelikde paýtagtymyzda şanly seneler münasibetli täze binalaryň açylmagy inni asly däbe urildi. Ýurdumyzyň baş şäherine bina edilýän meden durmuş we önümçilik maksatly desgalyň guruluşy, olarda milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň öten tejribeleriniň utgaşdyrylmagy we desgalyň guruluşynyň ýokary hil derejesine iýe bolmagy bilen baglanyşly meseleler arkadagy prezidentimiň kimişilik üns merkezine saklanýar. Hormatly prezidentimiň ak mermerli paýtagtymyzy wasp edýän täze kitabynyň neşir edilmegi türkmen halkynyň buýsanjyny hasy belende öterdi. Çünki hormatly prezidentimiň dörejilik zihininden dören täze kitap Aşgabatyň 140 ýyllygyna we watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramyna ajaýyp sowga döwürli. Dawran dowamynda milli liderimiň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň parçalan okulmagy bu ýerde guralan çäreň ähmiýetini artdyrdy. Döwlet başlarymyzyň täze kitaby sağlaşykly ötüş ýoluny düşen we dünýäniň owadan ýaşaýyş üçin amatly şertleri özüne jemleýän şäherleriň kataryna mäkam orun alan Aşgabat baradaky mukaddes sena bolup durýar.
hormatly prezidentimizin parasatly öňden görjülükli başçylygyna garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizin awry mertebesi dünýä derejesinde dagaralan ýa ýurdumyz asuda, halkymyz agdyr, bagtyar durmuşda ýaşaýar. Çünki hormatly prezidentimiz bizim halkymyzyň bagtyar durmuşyny üpçün etmek üçin ähli mümkinçilikleri döredýär. Hormatly prezidentimiziň bu ajaýyp Ak şäherim Aşgabat diýen kitaby ören ýokary derejede bedelen fotosuratlar, ähli maglumatlar getirilen, çeper sada dille bölümleri bir bilen utgoşukly, tanışykly ýazylan. Hatda şu kitap okap başlangda bir bölümünden beýleki bölümüne nähili geçip kitap okap tamamlaýanyňam bilmän galyatyn. Şunu özi hormatly prezidentimiziň ören uly söz ustadydygyny, onsoňam her bir işe ören ihlasly yürekden ýapyşanyny görkezýär. Gadyrly adamlar, elbetde Aşgabat şäheriniň binagarlygy, Aşgabat şäheriniň tebigat gözelligi, Aşgabat şäheriniň inженер kommunikasiýalar ulgamyndaky täzelikleri, maksady bir söz bilen aýdanynda bagtyar adamlaryň şäherine öwürlendigini bellemek bolýar. Aşgabat şäherimiziň gözel paýtagtymyzyň 140 ýyllyk bayramynyň bellenjik günleriniň öňü seýretine towgud eden Ak şäherim Aşgabat diýen kitap üçin köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimize şunun ýaly jewher paýgasyndan dören kitaplarynyň höwüriniň köp bolmagyny arzu edýär. Şeýle de gadyrly adamlar hormatly prezidentimizi bizi bagtyar durmuşda ýaşatmak, garaşsyz Baky tarap Türkmenistan döwletimiziň awryny mertebesini dünýä derejesinde belent derejelere çykarmak, asla dünýäde paragatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüşüpçün etmeklikde alyp barýan işler üçin sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiz bu işlerde geljekde de diň üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzu edýär. Şeýle de pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimizi siziň hemmäňizi yetip gelýän Aşgabat şäherimiziň 140 ýyllyk bayram bilen tüý sürekden gutlaýar. Goý mundan beýlägem Aşgabat şäherimiz güllesin, gül açdyn. Arkadag prezidentimiziň täze kitabynyň tanışdyrlyş dabaratynyň aýdym taýly çykyşlary bilen utgoşmagy ýurdumyzda möhüm ähmiýeti bolan şäherleň şatlyk şowkuna betlenýändigini alamatlandyrdy. Aşgabat, fuproýaýtan halat, duglaryň bagar. Belent ruha betlenen aýdym taýlar milli medeniýetiň, şöhratly taryhyň, bagtyarlygyň, bagy we sanlygyň şäheri bolan paýtagtymyzyň öz boluşly kesbiniň wasfy bolup ýanglandy. Owadan sen Aşgabatym ýalkyn salyp jahana. Bir kara sen Aşgabatym nusga baky bahara. Mermerden don geýen merjen paýtagtym. Aşgabatym ak şäherim, ak bagtym. Davrada çykyş edenler Türkmen halkynyň buýsanjyny öwürlen ak mermerli Aşgabatyň kime taraplaryň ösmegi, halkymyzyň esretli durmuşy ugruna ýygydarly alady diýen arkadag prezidentde alkyş söýlerini aýtdylar. Arkaly nurly watanım, aşk deminden düren şäherim, çiçek ýaýyp gelen baharım, şanyňa saýrasyn dilim Aşgabat, Aşgabat. Bugünkü geçirilen dabara gatnaşanlar Mehriban arkadagymyza bir agızdan ýüzlenme kabul etdiler. Ýurdumyzyň newtga toplumyň işgärleriniň gatnaşmagynda da arkadag prezidentimiziň şanly sene münasibetli halkymyza sowgat eden Ak şäherim Aşgabat adly kitabynyň tanışdyrlyş dabarasy boldy. Türkmenistan paragatçylygy we anlaşmaň watan ýylynda giňden dabarlandyrylýan şanly seneleriň mukaddes garaşdyrylmyň 30 ýyllyk bayramyna we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna münasip tähme sowgatlaryny taýýarlaýan toplumyň agdy bir işgärleri milli liderimiziň täze kitabynyň ähmiýeti we many mazmuny barada giňişlerini gurrun etdiler. Häzirki döwürde ýurdumyzyň baş şäheri bolan ak mermerli Aşgabat bagtyarlygyň, esretiň we nurany arzuwlaryň amala aşýan şäher höküminde ikrar edildi. Arkadag prezidentimiziň döreden ajaýyp eserini, Aşgabatyň taryhy, şunu onuň taryhy üçin gysga döwürde ýeten derejesi barada gurrun berilýär. Tanıştırılış davaratına gatnaşylar kitapda beýan edilýän wakanyň, pursatlaryň çeperçilik taýdan ýokary derejeye eýedigini,
Kitapda yerleştirilen suratlaryň Aşgabatyň häzirki ajaýyp keşfini beýan edýändigini tap, arkada prezidentimizin bu eserinin Aşgabatyň wasbyny ýetirýän mukaddes senadygyny bellediler. Guinness'in rekordlar kitabynda putu orny eýleýän ak mermerli Aşgabady Aziýanyň merjen şäheri diýilýär. Munyň özi hormatly prezidentimizin tagallaty bilen şäherde gurulýan binalaryň döwrap keşpe eýediginiň we şäherde degişli ekologiýa derejesiniň saklanýandygynyň hem de şäher gurulşyk maksatnamasy durmuşa geçirilenini, şäher ilatynyň abadan we eşretli durmuşynyň üçin edilmegini, amatlygyň, gödelligiň berkarar bolmagyna möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň netijesidir. Çıkış edenler hormatly prezidentimizin dana paýgasyndan dören täze kitabyň Watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň merjen şäheri Aşgabada bolan beýik töýgüni we bu ýonjy barha joşdurýandygy, bagtyar nesillerimize agdy berlik, watançylyk, ynsanperwerlik, halalyk ruhunda terbiýelemekde, watandaşlarymyzy berkarar döwletimiziň güllä ösme uğrunda beýik işleri ruhlandyrmakdan möhüm ähmiýete eýedigi bellenildi. Hormatly prezidentimizin Akşehir Aşgabat adly kitabynyň binaýarlyk, teknik hünärler, inženerçilik, şeýlegem taryh, medeniýeti öwreniş, diplomatiýa babatdaky häzirki zaman ilim bilimleriň jemlenen ygtybar çeşme hökümündaky gymmatyny onu okap başlan destine göz ýetirip bolýar. Täze kitapda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk öwründe paýtagtymyzy ösdürmekde gadanylýan üstünlükler we şäheriň häzirki zaman şäher diýen dereje eýe bolma hakyndaky maglumatlar hat jikmejik gurrun berilýär. Davarada çıkış edenlere bede wady bilen ötüşleriň belensliklerini tarap anamlyk adam urýan Aşgabady wasp edýän täze eteri döreden üçin arkada prezidentimize tüýt ýürekden çykýan hoşalyk sözlerini aýtdylar we hormatly prezidentimiziň adyny bir agdan ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly prezidentimiziň Akşehir Aşgabat adly täze kitabynyň tanışdyrylýan dawarasy Türkmenistanyň Adalet Ministrliginde de geçirildi. 14-nji maýda Awada Milli Täýäkçilik dowlagyny Türkmenistanyň keselen ýaýramana garşy görüşýän adatdandaşlar toplaryny göçme mejlisine geçirildi. Oňa hormatly prezident gatnaşyp, öňde durýan wezipler kesletdi. Ýurdumyzyň sağlyk uruş we derman senaty ministrligine bolan maslahatda şol wezipleri ýerine ýetirmeň uglary ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň sağlyk uruş we derman senaty ministrligine Awada Milli Täýäkçilik dowlagyny we ýurdumyzyň şipahanalaryna diýinjalşy guramagyň tertibi barada hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklary boýunça pudagara iş maslahaty geçirildi. Maslahaty sağlyk uruş we derman senaty ministrliginiň döwlet migrasiýa gurulugynyň içeri işleri, bilim, energetika, owakyjylyk we daşgurşaw goramak, sowda we daşary ykdysady gatnaşyklary ministrlikleriniň türkmen ara gatnaşyk, türkmen awtologları, türkmen howa ýollary, türkmen demir ýollary agentlikleriniň degişli jogapkär ýolbaşlary gatnaşdylar. Meýilleşdirilýän işleri barada jekmejek maslahatlaşylyp, hormatly prezidentimiziň tapşyryklary esasyna netijeli çözgütler kabul etdiler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň, Bilim ministrliginiň, Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň hem Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş institutynyň guramagyna, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli baş kanunymyz we ýaşyl tugumyz eşeretli durmuşymyzyň kepilidir atly dawral maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň guramagyna Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli magtymly adynak Türkmen Döwlet Uniwersitetine beýik ýeňişliň nusgasy mukaddes tugum parla atly ilmi amal maslahat geçirildi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň nakytşäri baş kanunum baky bagtym ýaşyl tugum dünýä ýalkym diýilip atlandyryldy. Ýaşyly Qaqaýew adyna Halkara Newtwaqat Uniwersitetine Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli ilmi amal maslahat geçirildi. Onu döwrümiziň belen sepkitleri barada gyçykyşlary giň germerildi. Türkmenistanyň telekommunikasiýalary we informatika institutyny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli berkarar döwletimiziň baş kanuny ösüşlerimiziň benyady mukaddes baýdagymyz dost doguluk nişany atly ilmi amal maslahat geçirildi. Murat Garif adyna Türkmen Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine pederleň paýhasy nesillere ýürelge atly maslahat geçirildi. Ynsanperwer ilimleri we ösüş uniwersitetine geçirilen şähere şanly senelere bagyşlandy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli geçirilen ilmi amal maslahat Aşgabat Orta Aziýanyň merjeni diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet baýdagy bagtyar geljek we ösüşlüň kepilidir atly ilmi amal maslahat Seýitnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutyna geçirildi. Milli baýdagymyz garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň batlyk adamlarynyň belent nişanydyr atly ilmi amal maslahat Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna geçirildi.
Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk bayramy münasibetli Bilim Ministrligi we Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň bilelikde ugramagyny ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasyny bitewe bilim tory arkaly daşary ýurt dillerini dillerde dessan Aşgabat adly ilmi maglumat geçirildi. Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluş Institutynyň guramagyny Alimler Akademiýasynyň Tehnologiýalar Merkezi bilen bilelikde Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy münasibetli Baky Bahar Aşgabat ösüşleriň ýoluna atly online görnüşli ilmi amal maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Owgutxana adynaky Injinier Tehnologiýalar Universitetiniň mugallimleri we talip ýaşlary paýtatymyzdaky enäniň uçaganyň saglygyny goruş ilmi klinika merkeziniň lukmanlary bilen bilelikde mukaddes garaşdyrmyň 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli geçiren online ilmi amal maslahaty häzirki zaman lukmançylykda biolukmançylyk elektronikasy ugrunyň ähmiýeti diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň garaşdyrlygyna 30 ýyl hormatly prezidentimiziň özgörtmeleri atly Dowuşuk Türkmen Döwlet Maliýe Institutyny Demokratik Partiýanyň Ýaşlar Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň Kerdeşler Arkalaşyklarynyň Merkezi Geňeşiniň hemem zinanlar birleşiginiň milli merkeziniň guramagyna geçirildi. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutyny Bilim, Sport we Ýaşlar Siýasaty ministrlikleriniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat esasy kanunymyz we döwlet baýdagymyz agzybirligiň we parahatçylygyň kepilidir diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň orta hünär okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda dürli okuw dersleri boýunça internet arkaly döwlet bäsliçikleriniň Lukmançylyk Universitetine geçirilen tapgyry ören netijeli boldy. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň Kerdeşler Arkalaşyklarynyň Mary Vilayet Birleşmesi Demokratik Partiýanyň Mary Vilayet, Mary şäher komitetleri bilen bilelikde guramaklaryna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hemem şanly garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk münasibetli aýdym saly dürüjlük dowuşy geçirildi. Türkmen Owguçylyk Universitetine geçirilen ilmi maglumatlagat baş kanunum ýaşyl baýdagym halkymyň goşa buýsunjy diýilip atlandyryldy. Aman Kekilf adynaky mugallimçilik mekdebi bilen Daşowuzyň Bekisi Täkif adynaky mugallimçilik mektebiniň talip ýaşlarynyň arasynda Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli teleköprü arkaly geçirilen çäre işçiň häsiýetli boldy. Bilim Ministrliginiň Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň Aşgabat Guruluşyk orta hünär okuw mektebiniň bilelikli guramaklaryna orta hünär okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda zekinden ziyada şygary bilen hünär ustadlygy bäsleşe geçirildi. Esasy kanunum döwlet baýdagym dille senam iň mukaddes aýdymym atly halipa we ýaş şäherliň dörejlik dowuşugy Türkmen Döwlet Neşriýat gullugy tarapyndan guruldy. Türkmen Howa ýollary agentliginiň howa gatnawlarynyň baş gullugyna geçirilen şäher şanly senelere bagyşlandy. Ýurdumyzyň ýokary kaziýetine Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň döwlet baýdagy kemilligiň ösüşiň we bagtyarlygyň bünyady atly däwral maslahat geçirildi. Türkmenistanyň döwlet serket gullugyna, Içeri işler ministrligine, döwlet migrasiýa gullugyna geçirilen şäherler şanly seneleň däwralary bilen utgaşdy. Paýtatymyzdaky şekilleniş sunugaty muzeýiniň gaznasyndan Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň gurulany göçme sergi şekilleniş sunugatyny öz boşly syýasata urildi. Türkmenistanyň Injinier Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutynyň Demir ýol uloglary, fakultetiniň professor mugallimleri, okuwlary döwür we şertlerde ýol goýmakda we guramakda sanly ulgamy mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmagy ýokary netijelere beslenýär. Bagtyarlyk etrap kaziýetiniň etrap häkimligi, jigmeçlik guramalary bilen bilelikde geçiren maslahaty işçiň häsiýete beslendi. Paýtatymyzdaky Bazar Manfaatnaky Döwlet Şagalar Kitaphanasy Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürligi bilen bilelikde guramagyna geçirilen şäheresi Adil Kanun şöklen dünýä ýaýraýa diýilip atlandyryldy. Dokma Senat ministrligi Zinanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeş tarapyndan Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli paýtatymyzdaky Altyn Asry Haryşnaslyk merkezine zeminiň görkü zinan atly milli libasyň sergisi we görkezilişi dawarasy guruldy. Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň Baýgyr medeniýet öýüne bizmeýin etrap halk dörejligi öýüniň guramagyna geçirilen meden şäheri de halkymyzyň bagtyarlygynyň esas nişanlarynyň ýurdumyzda belen tutulýanynyň aýdyň beýanyna urildi. Paýtatymyzyň dürli künjeklerde geçirilen ýurt şäheresi Ak şäherimiziň arasaçylyk wagtda nusgulukdygyny ýene bir ýola suwd etdi. Munyň özü milli liderimiziň edegderli durmuşy geçirýän şäher guruluşyk maksatnamasynyň aýdyň netijesidir. Paýtatymyzyň gözel keşfi, arasalygy, häzirki zaman şäher ýylatynyň durmuş derejesiniň möhüm görkezijisi bolmak bilen çäklenmän, eýsem ol bu ýerde ýaýwanlandyrylan adamlaryň mehriban watany bolan gatnaşygyny işeňleşdiren, hemem aňyny täsir eden giň meçhurly özgörtmeleň netijesini alamatlandyrýar.
Ahir Ulayet Adalet Bölümünün, Ahir Ulayet Prokuraturasının qadiyetinin hememe polisiya müdürlüğünün gurmaklarına geçirilen şäri işin heyeti beseni. Demokratik Partiyanın Ahir Ulayet Komisiyasynynyň Akbudy tarap häkimliginiň gurmaklarına geçirilen davralama maslahat täsirli boldy. Hormat prezidentiň Abada Milisiýa haşyrlygyny diýen jaşy gurmak barada geçiren maslahatyny uralyp, Balkyn Ulayet Kitapxanasyna Balkyn Ulayet Saglyk Guraş Müdürligi we garamagyndaky bejer uňlaş idaralar keselen gaýramana garşy görüşmek gullugy, Vilayet polisiýa müdürlikleriniň bilerekde gurmaklarına geçirilen maslahat uly ruhrenli beseni. Maslahaty vilayatyň saglyk gurumynyň işgärleri öňdürýän jogapkärlik möhsümi guramaçylyk geçirme gurunda ähli taýlalaryny etjekdiklerini inandyrdylar. Kimeme bu gurda alyp barýan işler üçin hormatly prezident we hoşallyk bildirdiler. Balkyn vilayatynyň Türkmenbaş şäheri taryhy we ülkany ulaş muzeýiniň deňizçilik orta hünäri hökümekde bilen bilerekde geçiren şähersi netijeli tarapdan häsiýetlendi. Balkyn we Türkmenbaş şäher qadiyetleriniň Demokratik Partiýanyň Balkyn vilayat komisiýasynyň vilayat kitapxanasynyň geçiren şähersi şany tenilen davralarynyň üstüne getirdi. Daşawud vilayat qadiyetiniň guramagyna geçirilen maslahaty ýurdumyzyň konstitusiýasyna we döwletimiziň kanunçylyk hukuk biniýadyny kemilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler dogrusynda pikir alşyrly. Ýanglan diýarym 2021 ýylyda telebäsleşigi Daşawud vilayatynda ýokary guramaçylyk derejesine başlanyp, ulu häzir günlerde uly ruhrenlik bilen dowam edýär. Telebäsleşigiň gowada Gurban Sultanaja görüli tarap tapgyrlary özüniň egsilmeýän joşgulmaly tapawtyny Lewak vilayatynyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň hememe vilayat kitapxanasynyň gurmaklaryny Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli dawara geçirildi. Lewak vilayat hememe Türkmenabad şäher qadiyetiniň gurmaklaryny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet paýdagyna münasibetli maslahat geçirildi. Şanly tenleri münasibetli Mar vilayat we Mar şäher häkimlikleriniň, vilayat medeniýet döwrüniň, Demokratik we Agrar partiýalaryň vilayat komisiýalarynyň, kärdeşler arkalaşyklarynyň vilayat birleşmesiniň, hememe vilayat ýaşy guramasynyň bilerekde guramagyna geçirilen aýdym sady dabara ören täsirli boldy. Bu çäre Gorunmak ministriniň Sultan Sanjar adynaky 3-nji ýürütülüşüň harby mektebiniň şahsy düzme matnaşdy. Mar vilayat polisiýa müdürliginiň kärdeşler arkalaşyklarynyň Türkmen vilayat tarap birleşmesiniň hememe Mar vilayat qadiyetiniň geçiren şäherleri şany tenilen dawarlar bilen goşdy. Şunlara gödeli Aşgabatymyzyň esasanlylmagynyň 140 ýyllyk şany senesiniň hormatyna paýtagtymyzda hememe ýurdumdan guraýatlaryna arkada prezident bilen başlanýar bilen daşky uşagyň gözelligini, jemgyýetimiziň tebigat bilen özara saglaşygyny ünleýän ekologiýa çäreleri giň gyrymda ýabanlarly. Şany senenin hormatyna diýarymyzyň Lewak vilayatyna geçirilen ekologiýa şähersi berqarar watanymyzy. Hormatly prezident bilen parasatly başlandygyny, ekologiýa awadançylygynyň üpçün edilmegini, giň gurumly işlerini alyp barýanyna dogry şaýatlyk edýär. Aziýanyň Merjan şäheri gözel paýtatymyny Aşgabatyň esasanlylmagynyň 140 ýylynyň hormatyna diýarymyzyň Lewak vilayatyna geçirilen ekologiýa çäresi aýratyn many mazmuny eýe bolup, ol hormatly prezidentiň alyp barýan ekologiýa siýasatlarynyň ýurdumyzda giň golly tapýanynyň aýdyn guwanamasyny görüli. Vilayatyň baty ýaraýatlary Gorkana Baharyň täsir gözelliklerini tämiz howaty bilen goşýan ajaýyp tebigaty ýer säherde seyredip, täze uny ýokary ruhrenlik bilen garşarlar. Jemgyýetçilik uluglarynyň başga awtomobil hereketi çäklenlerini ekologiýa şäheresinde gün saýyn gözelleşýän owadur şäherleriň gözelliklerini seyran etmek hasam ýakymly boldy. Şuny köpçüliklerini velosipedli ýürüş gatnaşýan velosipedçileriň sagdaşlyk uzyň hatarym ekologiýa şäheresine aýratyn gelişik berdi. Ýerlerini bellep geçdik berqarar döwletimiziň batyarlyk döwrüne arkada prezident bilen taýyfyl taýlalary bilen biziň ýurdumyzda köpçüliklerin spordy hememe beden terbiýe hereketine şerde velosiped sporduny uly ünsürli. Türkmenabad şäheriniň owudun heme giň köçelerine synlaýan velosipedçilary mermer paýtatymynyň esasanlylmagynyň 140 ýylynyň hormatyna gurulýan şuňky ekologiýa şäheresiniň dawarlaryny hemem sagdynlygy ünleýän velosiped ýürüşden hakyky lezzet allar. Gün saýyn gözelleşýän Türkmenabadyň betarap xeýrgaýyny gurulan dawarly şäheri hasam ýaty gazy bolup, täsirligi özüne çekijilgen tapawtyny. Dabarda şykşelenler şany senäniň paýtatymyda gözel Aşgabatyň esasanlylmagynyň 140 ýylynyň bosagtyny hormatly prezident bilen paýhas ummanyň dören Ak şäherim Aşgabat atly täze kitabynyň halkymyza gelip goşmagy, ýyl günümiziň göwün uşuny ganatandyryp şatlygyny goşulanýar. Davarda ýabanlaryny aýdym saglyşyklary mehmanlaryň şatlygyny goşulandyryp, ýokary ruhrenlik baýrady. Bu ýerde ýanglanan şyrny wada aýdymlarda Aziýanyň merjeni gözel Aşgabatymyz ýurdumyzda gadanlayan şanly ösüşleri, türkmen spordy, sagdyn durmuş ýürelgleri, tebigat gözellikleri, arkada prezident bilen rowaj işleri aýdym beýan tapdy.
Hormatly prezident bilen başlanıcı boýunça elan edilen ekologiýa şähereti paýtagtymyzda dabaraly ýa-da dowam edýär. Paýtagtymyzdan 140 kilonyň hormatyna geçirilen ekologiýa şäheretine halkymyzdan aýratyn hem ýaşlaryň işe gatnaşmagy, döwlet başçylygynyn tagalat bilen ýaýwanlarlaryny giň möçürli şäherlen, giň golugy münasip bolýanynyň aýdyň beýany urly. Giň möçürli şäher münasibetli gurulan dabaralar hemme köpçüliklerini velosipedli ýürüşi, Aşgabat şäheriniň Bizmeri tarabynyň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Şununla bağlıqda paýtagtymyzdan ýaşaýjylarynyň idara kärhanalaryň, jemgyçilik gurumanyň wekillerini hemme beýleki adamlaryň köpçüliklerini velosipedli ýürüşe gatnaşmaklary, hormatly prezident bilen ýurdumyzda sagdyn durmuş ýerlerini berkitilmegini, ekologiýa ýagdaýynyň ýa-da gurulmagyny, esasy urduny ýa-ni döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň suwutnamasyny görüli. Hormatly prezident bu Türkmenistanyň köpçüliklerini sport şäherlerini şolsana velosipedli ýürüşler geçirmek babatda ajaýyp däwin başlady. Bu başlangyç watandaşlarymyzyň dowly gollugyna münasip boldy. Munyň özi arkada prezident bilen öňe sürýän başlangyçlarynyň ähmiýetligini alamatlandyrýar. Köpçüliklerini velosipedli ýürüşler guramak sportyň ekologiýa taýdan arasy görünüşini wagt etmek, hemme ýaşlaryň velosiped sport bilen meşgul bolmagy bilen höwüslerini artyrmak uruny maksatnamalyny işlere amallaşdyrýar. Paýtagtymyzda geçirilen ekologiýa şäheretiň dowamynda şäheriň ajaýyp ýerine piýada gedenje çykan adamlar, şol sana ýaşul nesin wekilleri hemme beýleki ýaşaýjylar, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýa-da ýokurulmagy uruny tagalla edýän arkada prezident bilen tüý sürükden çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Şäheriň dowamyna çykyş edenler Türkmenistanyň saglygyny berkitmek, köpçüliklerini bilen terbiýany hemme sporty ösdürmek, ýurdumyzda amatly ekologiýa ýagdaýyny döretmek meselelerini hormatly prezident bilen aýratyn ünsberýän urlarynyň birdigini anlatdylar. Şeýle çykyşlarda milli liderimiň Ak şäherim Aşgabat atly täze kitabynyň şany sene münasibetli watandaşlarymyza ajaýyp sowut bolany belenildi. Bu kitabyň sahypalaryna paýtagtymyzdan geçmiş hemme şuny, ony mundan belägem ösürmeň ýollary öz beýan tapdy. Dawaraň dowamyna sunuly satlaryň çykyşlary hasam berent kengde ýabanly. Aydınlarda berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwri. Hormatly prezidentiň başçylygyna döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamlaryny, şol sanda sporty gazanlan üstünlikleri, hormatly prezident bilen watanymyzda ýygulady ösürmäge hem halkymyzyň abadançylygyny üçetmäge gönükdirligi parasatly syýasaty, milli senamamyzyň şanly taryhy seneleri ruh berentlik bilen wasf edildi. Häzirki döwürde Türkmenistan paraxaçylygyň anaşmaň watany şagaratsyna geçýän ýylyň taryhy ähmiýetli wakalary barha giň germe eýe bolýar. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygynyň hemem Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň hormatyna gurulýan däwreler şadlyk şowhun ýa-da galjy pursatlary bilen dowam edýär. Ýurdumyzyň welaýatlerinden gelen dörejlik işgärleri we sunugat usatlary ak mermerli Aşgabatymyz boýunça aýdym saly gezelenji guradylar. Munyň özi ýurdumyzda arkadagy prezidentimiziň boýunça amalaşdyrylýan asylly işleň tesirli pursatlary beslenýändiginiň aýdyň beýanyny urly. Dörejlik işgärleri we sunugat usatlary, saatçylar paýtagtymyz boýunça awtobusly gurulun gezelenjiň dowamyna şäheriň ajaýyp künjeklerini sinlediler. Olaň gezelençleriniň aýdym saly çykyşlary, joşkun tanslar bilen utgaşmagy bu şäheriniň dawrasyny we ähmiýetini hasam belende götürdi. Bayramçylyk libasyna beslenen ak mermerli Aşgabatyň günnüzleriniň yaramly bolşy ýaly paýtagtymyzyň akşamky görnüşlerini gaýtalanmajak gözürlük doýulýar. Özüniň elim oşary owşunly ışıklar bilen şäherine nur saçýan ajaýyp binalar, nurany şaýollar, feligäkler halkymyzyň ruhuny götürüp adamlaryň eşretli ýaşaýyşy peşkeş beren arkada prezidentimize bolan hoşallyklaryny artdyrdy. Aziýanyň merjeni diýilip ikrar edilen paýtagtymyzyň tyllaý akşamlarynyň gözürlügi dörejlik işgärleriniň we sunugat usatlarynyň kalplaryny joşduryp, olary täze ajaýyp eserler döretmäge ruhlandyrdy. Ören gyzykly hemem täsirli pursatlara baý bolan gezelenji gatnaşanlar döretmek, gurmak we beýik işlere dahil bolmak ugruna zerwur mümkinçiliklerini döredilýäni üçin millilizmde çoňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle-de olar özleri üçin döredilýän şertlerden netijeli peýdalanyp, munun beýlegem berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amal bolýan beýik işleri we halkymyzyň eşeretli durmuşyna münasip derejede wasp etmek ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. Aziya Futbol Konfederasyasynyn Kuba urnaky oýunlaryň nowatda tapyryny ýyleşmede duşuklaryny şowly başladylar. Ma'lum bolýary degişli topardaky oýunlar Täjikistanda hem Kyrgyzstanda geçirilýär. Kyrgyzstanda geçirilýän halkara ýarşyň ilkinji oýununy ýurdumyzyň ahal futbol topury üstünlikli başlady.
Ye toporşyda çykyş edýän futbolçylarymyzyň garşydaşlary Kyrgyzstanyň Dardoy, Täjikistanyň Ravşan toporlardyr. Ýurdumyzyň ahal topory ilkinji duşuny Täjikistanyň Ravşan topory bilen geçirdi. Bu duşda ýylleşlerimiz ilkinji bolup hasap açdylar. Bu ýagdaý türkmen newtönleri baş müdürlüğiniň futbolçylarynyň artykmaçlygyny görkezdi. Jan köýürleriň uly gollawuna garamazdan Ravşan topory uly hasapda ýylleşlerimizden utuldy. Ahal özüniň garşydaşyny ýagny täjik futbolçylaryny 3-1 hasabyna ýeňmek başardy. Bu üstünlük bizim futbolçylarymyzy täze ýeňişlere ruhlandyrdy. Uly hasapdaky ýeňiş şal tenere öz boşly sowgatdyr. Ahal inniki duşuny 17-nji maýda Kyrgyzstanyň Dardoy bilen geçirer. Toporçyda çykyş edýän Altnasır topormyzyň garşydaşlary Özbekistanyň Nasaf, Täjikistanyň Hojan, Kyrgyzstanyň Alay toporlardyr. Mälim moşaly oýullar Täjikistanda geçirilýär. Aragatnaşyklarynyň topory ilkinji oýunyny yerli Hojan bilen geçirdi. 2-2 hasabyna deňlikde tamamlanan duşugy öz boşly üstünlük hasaplamak bolar. Bizim toporumyzyň garşydaşlarynyň 11 oýunçysyna derek 9 futbolçy bilen duşugy deňlikde tamamlamagy futboluň taryhyna üren terek gabat gelýär. Şonuň üçin bu deňlik Altnasyryň futbolçylaryna inniki duşuklarda mümkinçilikleri dolu peýdalanmaga esasy güýç bolar. Seresaply oýnamak hem zerurdur. Altnasır inniki oýunyna 17-nji maýda Özbekistanyň Nasaf bilen duşar. Hormat almar, Neworto ýurdumyň Uraytana we paýtaht Naşabatda 15-nji maýda saat 20-den 16-njy maýda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat ulugynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan ulaýatyna azkem murtxawar punortaw nordan tideskunto 94 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 18-23 gradus gündüne 29-34 gradus kenar eket raporuna 25-30 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna azkem murtxawar demirady kunmataran tideskunto 8-13 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 14-19 gradus gündüne 30-35 gradus maýly bolar. Mari ulaýatyna az bulutly bolup demirady kunmataran tideskunto 7-12 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 13-18 gradus gündüne 29-34 gradus maýly bolar. Leva ulaýatyna az bulutly bolup demirady kunmataran tideskunto 9-4 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 13-18 gradus gündüne 30-35 gradus maýly bolar. Daşa ulaýatyna az bulutly bolup demirady kunmataran tideskunto 94 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 15-20 gradus gündüne 29-34 gradus maýly bolar. Paýtaht Naşabatda az bulutly bolup demirady kunmataran tideskunto 8-10 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 16-18 gradus gündüne 31-33 gradus maýly bolar. Ýurdum boýunça maý aýynyň 16-syna magnit hadisasynyň goşuk täsirli bolmany aşylýar. Ýedi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň meçhurnyň kadadan 8 oturum artmagyny baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmegi üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazarlap, pasala uraginmegi maslahat berýär. Mehriban ilaçlar, bu düzümleri berip berjay etseňiz, ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimize jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşýär senýär. Ähli ötüşýän ödenine bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.